We Jabir razyýallahu anhu tada, Pygamber Huda aleýhissalam eşitdim diýýär, üç gün ölmezden öňçe Pygamber Huda aleýhissalam aýtdy diýýär, La ýemutunna ahadukum, la ýemutanna ahadukum illa we huwe ýuhsinu zanna billah. Hiç biriňiz ölämäň, meger ölmeli wagtyňyz Allah Taala ýagşy güman ediň diýdi. Ýani zähmet çekip diýersiň Allaň ýolunda. Indi älekam ölüm haçan geljegi belli däl. Oham sen meliçilik düşege düşdüň. Indi ölüm geljek-ha geljek, haçan geljegi belli däl. Aňyrsy golaý özüňe görnüp dur. Şol ölmeli wagtyň Allah Taala näme? Ýagşy güman etmeli ki, Allah Taala meni bagyşlar diýip. Allah Taala meni maaf eder diýip, Allah Taala ýagşy güman etmeli diýip. We başga bir hadysda gelýär, ki hadysy kudusy Allah tebarek we teala özi aýdypdyr, Ene inde zanni abdi bi. Men bendämiň gümanynyň ýanynda diýipdir. Bendäm maňa näme güman etse, men şo bilen maamlam şo boljak. Ýöne ulamalar şuny açyklapdyr, Allah Teala ýagşy güman näpar nesip etjek? Allah Teala ýagşy güman näpar nesip etjek? Şaýat bir adam bolsun-da men Hemme binamaz gezipýär, namaz jemata gelenak, üşri bilen işi ýok, zekat bilen işi ýok, oglan-uşagyň edep-terbiýesi bilen işi ýok, hejaby bilen işi ýok. Nirä gitýär, nirä gelýär, näme eşidýär, näme görýär, işi ýok. Ýöne Hudaý bagyşlar diýip berse, aýa şol adama-da ýagşy güman nesip etjekmi? Ulamalar şuny açyklapdyr musulman dogan. Ine, şu taýda gelýär. Ki, ýagşy güman näporum ynsana nesip etjek diýýär. Bir adam öz amallaryny gaýymlasa. Dine görä ýaşap ýa başardygyna togalanyşyk kesip ýa, ahyr demde şol adama ýagşy güman nesip etjek öz. Emma bir adam teleki işler edip kesip ýa, şerigata görä-de, dine görä-de, ol adam ahyr demde şoňa ýagşy gümanyny Hudaý saklasyn, Allatagala nesip etjek ýa diýip. Onsoň şo taýdan bar ahym, şo Pygamber salam aýdanyny gaýym bolmaly. Pygamber salam näme diýipdi? Akyllyňyz kim? Akylly adam We akylsyz adam diýipdir. El keýisu men däne nefsehu we amile lima ba'del mewt. Akylly adam, akylly zenana, ol bir erkek zenana ki, şerigata görä özi amal etse, dine görä bolsa, yslama görä bolsa, we amile lima ba'del mewt, ölümden soňrama teýýarlyk görse, şol adam akylly adamçy diýipdir. Emma wel ajiz, kellesi işlänok diýýär bir adamyň. Akylsyz adam kim diýipdir? Akylsyz zenana kim? Wel ajiz men itteba nefsehu haý-höwesiniň yzynda. Halka görä bolmaly diýip diýýär. Ile görä bolmaly diýip, haý-höwesiniň yzynda. Ondan soň näme? We temenna alallah. Allahdan-da umydy bar. Eý, Allah meni bagyşlar diýip. Pygamberimiz näme diýýär? Şuň kellesi dogry işlän ýagşy adamyň diýipdir. Belki ýagşy iş edip, Allah tebarek we taala hantama bolmaly.